Emma waý bahal biziň halymyza. Biz o jübden çykaryp o jübe salýarys. Halan zadymyzy aýtýarys. Fakat nämäň üstünde? Men ahun. Men utanmaýyn şu garaçyň ýanynda diýip. Ýok. Höküm meger beriljek bolsa ýüz däne alymdan sorasaň-da heniz-de az. Alym baýat soramaly, baýat kitap dökmeli, kitabyň omgyna ýetip, kazyýany bilip, ondan soňra höküm etmeli. Eger şony etmesek, onda biziň ýagdaýymyz agyr bolýar. Soňraky aýadymyz Hudaý Taala şeý diýýär, Ud'u rabbakum tezarruan we hufýe, innehu la yuhibbul mu'tedin. Çagyryň Allaňyzy, doga ediň, doga ediň Allaňyzdan tezarruan we hufýe. Ýagny doga etjek bolsaňyz, Hudaý Tagaladan dilejek bolsaňyz, ýöne lafzan keleme aýtmaň. Zary suratda, kalben zarlap özüňi pes tutup Hudaý Tagaladan şu form dile diýipdir. We hufýe diýeni doga edeňde gygyrma. Gygyryp doga etme. Şuň gürrüňi kän-ä şu zatlaň. Ýagny şu mowzugyň üstünde bir günde gürrüň etsek heniz az bolýar. Ýagny sim çekýärler, bark çekýärler, mikrofon goýýarlar ki biz mowlud okyjak. Mowlud diýerler zikirdir, mowlud diýerler dogadyr. Mowlud diýerler eýni Kurandyr, eýni salawatdyr diýýär. Hany Hudaý Taala aýdýar, Udu rabbakum tazarruan we hufýa. Zary suratda özüň pes tutup, ýuwaşjajyk, gygyrman doga et diýýär. Bir adam, bir arap doga etýär, gygyryp-gygyryp. Ýa muny telefondan, telewiziondan, internetden görýärler. Nagadar doga etdi, aglady, gygyryp diýýär. Gygyryp doga etmek Kuranyň tersine. Ud'u rabbakum tazarruan we hufýa. Zarla Hudaý Tagaladan, doga et Allahdan, isle zadyňy, emma hufýa bolsun. Bir illeti haram bolýany, dogry bolmaýanyň illeti şi. Ud'u rabbakum tazarruan we hufýa şi delil. Eger şol mowlud, zikir, doga, Kuran, salawat boljak bolsa, hufýa suratda bolmaly. Näme diýýär Hudaý Tagala yzynda? Innehu la yuhibbul mu'tedin. Men tejawuzgerleri, gufurum gygyrýan adamlary dost görýän däldirin diýýär. Äşgär, aýa seriş. Soňky aýada diýýär, Ve la tufsidu fil, bi ondan gatyrak. Ve la tufsidu fil ardy ba'de islahiha. Wed'u hawfen we tema'an inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Özi bi ol aýatdan beter güýçlendirýär. Ýagny pygambarlaryň çeken zähmetini, çaryýarlaryň çeken zähmetini, Öwlüýalaryň, ulamalaryň çeken zähmetini fasid etmäň. Ba'de islahiha, ýeriň ýüzüni dogrulap gidenden soňra fasid etmäň, şu forumy gygyrypda, Kuranyň tersine doga edipde, şu forum zatlary, bedatlary döredip. Weduuhu hawfan we tama'an. Doga ediň Hudaý Tagaladan ki Hudaý Tagalanyň azaby maňa gelamasyn, howfen we tema'an, doga ediň ki Hudaý Tagala belkem Alla behiştden maňa bir nesibi berewersin diýip. Inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Ýagny Allah Tagalanyň eger rahmeti boljak bolsa, ol bir adamlara şamyl bolar ki muhsin bolsa. Muhsin diýeni şu ki, Niku suratda, gowy suratda Hudaý Tagalaň emrini tutup-da, menhiýatyndan gaçýan bolmaly. Wagtlyky aýata dogry gelmeýän zat, şuňa habardar bolmaly. Tenha mezhebi ki, zikri hufýa hanefi mezhep. Her kimiň iddiasy bar bolsa, men hanefi mezhep diýen bolsa, soňra-da jähr şijre dogalaryny, salawatlaryny, şijre mesele zatlaryny etýän bolsa, Sarihen şoňa aýdan ki Hanefi däl şol adam. Aşkara. Ýa-da salawatdygyny bilýän bolsaň, Resulullany sallallahu aleýhi we sellemi ullaýan bolsaň, gowy görýän bolsaň, Kuranyň Hudaý Tagalaň aýatyna muwafyk bolsun. Hiç wagt ynsanlary täessüp ýüzden tärik etmeli. Bir adam täessüp etse diýipdir meniň dinimde, ol menden däl diýipdir Pygamber aleyhissalam. Ynsanlary taýfa çagyryp, öz ýoluňa çagyryp-da, gümrahlykda saklamak musulmançylyk däl. Muny äşgär biliň. Bir süri oglanlar bar heniz bir şerigaty bilmeýär, şolaň ýoluna girip, şol ýoly rewaç berip durlar. Oglanjyklary ýygnap bulara mowlud okutmaly, mowlud öwretmeli. Bir süri zatlar aýtýarlar ki, iň esasy ýok. Zatda fykda, şerigatda, Kuranda esasy bolmadyk zady hiç wagt etmeli däl. Sen täze öz günäňi göterseň ulakan zat. Çi bereset ki bir adamlary ýygnap şi bidgat ýola salyp, haram ýola salyp şularyň gümra etseň olaň günäsini sen çekýäň. Ýa şuňa habardar bolmaly. Indi mowlud okaýan adamlar biziň mowludymyz zikirdir, dogadyr, salawatdyr diýýän bolsa, şu ýaňky aýata deň gelmeli. Eger deň gelmän suratynda ol hiç zat bolýar. Äwelena şuň çykmaklygy bedaat. 400 ýyl Pygamber aleyhissalamdan soňra çykýan zat. Sahabalaň etmedik işi sünnet däl. Aleýkum bi sünneti we sünneti hulefai raşidin bolar ýalak ne Pygamber aleyhissalamyň sünneti ne hulefai raşidin sünneti. Hiç esli ýok dinde. Bir şeriki şeýe bejerip ondan soňra başga çala mezahipler gelip muny owlüwiýet berip mesihiler bilen bile ýanaşyk bolup ýaşap şu ýollary edame berip şu görüm edilip gelýärler. Ýani bizde Hanefi mezhepde ýekeje ulamasyna şuny täýit etmeýär gadymdan. Batiki bolmadyk zady boldurypda muny öňüne Kuran dakanyň bilen, öňüne salawat dakanyň bilen hiç zat zikir bolup ýörmer. Zikir boljak bolsa şu ýaňky aýata deň gelmeli. Bir gün Jeňgi Bedirden soňra Eshaby keramlar begenip, jeňde biz üstün çykdyk diýip, bir o ýere girip, bular zikir aýtýarlar gygyryp. Olam Pygamber aleyhisselam bulary käýýär. Siz diýýär, näme üçin muny aýtýaňyz diýýär. Öz nebsiňize eýe boluň, bu işi etmäň diýip goraýar. Şuny aýtýar Pygamber aleyhisselam, Ýa eýýuhen-nasu, irji'u diýip-de gelýär, erbe'u diýip-de gelýär. Eý adamlar, rujuk ediň ala enfusikum öz nebsiňize, ýa el göteriň mundan, fe innekum la ted'une esemmen we la gaiben, innema ted'une semi'an we basiran we kariben, innehu ma'akum eýnema kuntum. Diýip, şuny aýtýar, Eý, adamlar! Öz nebsiňize eýe boljak boluň, habardar boluň! Siz kimi çagyrýaňyz? Kerini we gaýyby, laly çagyrýaňyzmy? Innemâ ted'ûne semî'an we basîran we karîben. Siziň çagyrýan zadyňyz ýanyňyzda dur. Sizden eşitgüjiräk, sizden görgüjiräk, sizden ýakynrak zady çagyrýaňyz. Innehu ma'akum eýnemâ kuntum. Her ýere gitseňiz siz bilen hemra. Ol Allah dur ýanyňyzda. Ony çagyrýaňyz, gygyrýaňyz, ýaňky aýata ters gelýändir diýip, Pygamber aleyhisselam muny göçdýär bulary. Şu aýata jur gelmese, dogry gelmese, ol zikir bolmaýar. Ony haram bilýärler. Wed'u rabbakum tezerruan we hufiýa innehu la yuhibbul mu'tedin. Şuny aýtýarlar. Bir adam ýuwaşajyk doga etse, gygyryp doga edenden şu ýuwaşajyk doga edeni 70 barabardyr diýýär, efzelligi. Ýagny siz bazarda bir zat aljak bolaňyzda, on gafa barýaňyz bir tümen arzan ýeri ýokmyka diýip. 70 barabar şuň sogaby kän, afzallygyny bilip duňyz, ýene muny etmäni başga jähre barmaly. Haýsy bir düşümli adam eder ony? Ymam Agzam rahmetullahi aleý şu aýaty okuyanda, Iz nada rabbahu nidaen hafiýa, Sure Merýem üçülenji aýaty okuyanda aýdypdyr, Hufýa doga etmek, hufýa amin diýmek afzeldir diýipdir. Ämin, äminiň özi hem dogadyr, äminiň özi hem zikirdir diýipdir. Ýagny bir adam gygyryp doga etse, oň riýa hatary bardyr diýipdir. Hidaýede fykh kitapda şeýle gelýär, Innel jehre bizzikri bed'atun. Zikri jehr suratda aýtmak bedgatdyr. Näme diýip biz bedgat enjam bermeli? Sa'd ibn Ebi Wakkas rowaýat etýär, Pygamber salam aýtdy diýýär, Haýruz zikri el-hafi we haýrur rizk ma ýekfi. Iň aňyrbaş gowy zikir nämedir? Mahfiý aýtmakdyr, ýuwaş aýtmakdyr. Indiki ryzkyň gawusy-da özüňe ýeterli çörekdir. Tehlil bolsun, tekbir bolsun, doga bolsun, zikr bolsun, Pygamber aleyhissalamyň reweşi bilen bolsun diýipdirler. Eger lafzlarda, doga lafzlarda, zikr lafzlarda gafiýe bar bolsa, tekelluf bar bolsa, owadanlyk bar bolsa, aýdym surata wezn getirýän bolsa, şolar doga hesap bolmaz diýipdir. Ýene-de mufessirler şu aýany okypdyr. Innehu la yuhibbul mu'tedin diýipdir. Şu zatlar haramdyr şu diýipdir.